Diýmäýin dogulman geçen Gülälek 40 ýaşap doglan gün nämäňe gerek? Bajym gel. Gel. Geldim bajym. Men bu gün aktiw boljak dälim tä işim kän. Çynym bilen işim kän. Işiň et bajy. Ýok muň sesine. Hä, işim kän biraz agşam ýygnaklanma häzir işlem kän. Neýse gepiň gysgary. Instagram meň hasabymda bolany üçin eýleki telefona geçirip bilmedik garaz gepiň gysgary şeýle boldy. Ýöne wajy hawa biraz bulaşyglyk boldy. Salamlaşdym ýagny. Salamlaşma. Ondan soň şoň üçin ine men şu wagt TikTokda görseň, eger Instagramda-da görersiň, ýöne TikTokda görseň, aşak Genjaň sahypasyny goýjak. Şo sahypa ýazyň. Häzirem hä size wideo edibem görkezerin. Gowy edip taýýarlandy wajym. Köleçikleriň zadyny asyp zakazlaryňyzy berip bilýäňiz arkaýyn. Ondan soň men çykdym wajym. Sen söýen işiň ugruna bolsun. Murtuň towly bolsun. Başladaýyn bajy. Sagatlaryna gowy azaltdy tüweleme. Näçe sanagyny ugratdyk hawa nesip etsin alanlar. Birje sagat görkezdik welin şeýdip zakaz edeniňize ilki bilen köp köp sag boluň. Tiktokda göni şuň aşagynda. Şunuň birden eliňize uly bolsa şuň birje nemesini aýyrdaýmaly. Hawa aýyrtmalydyr bir original sagatlaryň hemmesindede bolýandyr bul ýasama däldir gowy sagatlar aldyk. Bir 300 400 lira gymmat ýöne Iň düýp bahadan bir neme bolsun diýip baja hem adam köpelsin diýdikde bajy. Aýdyp ber özüň ine söwdaň bolsun. Soraýala köp ona. Ine getirip bereris nesip bolsa. Ine bu ýüzükler näme ýüzükler? Pul ondan soň şans, daş, doal taşdan edilen ýüzükler hemme kişiňem eline bolýar. Bahasam 150 liradan. Solanok hiç zat bolanok arkaýyn alyp bilersiňiz garantiýalydyr. Ondan soň gaty kän ýükjagazy bar intäk ýöne häzir ýuwaşdan görkezişdirer goja. Goja-goja ýüzjekleri bar 200 lira şu ýüzük meselem. Solanok hiç zat bolanok ondan soň bular ýaljak ýüzükleri bar. Hawa. Goja-goja ýüzükleri bar. Wah barmajyklaňda. Pyşyk pyşyk. Ine şular ýaly koleleri bar bajymyň. Görkezeýin. Ene. TikTokdan zakaz berseňiz biz sizden hoşal bolardyk. Ene. Şular ýalyja gowja gararmaýan kolejikler bar. Ene aşakda goýýan diýşim ýaly sahypany girip seredip bilersiňiz. Ene serediň gowja mişkalyja zatlyja. Garaz ene şuny gowy gördüm laý men. Ene, tüýs menlikde. Köp içýänler üçin. Kolýalary, nemesi, hemmesi. Gara ikisi bile 400 dämi şular? Ýok, bular 200-den. Ha, 200 liradan Ha, bular. ine bu harplar her kim öz harpyna görä alsa. Hemme harp bar. Ha, bular 150. Aha. Günaydın. Günaydın bacım. Gowumsyňyz? Gowum bacım. Bir günjük aktiw bolama ha. Göni, näme üçin näme boldy, nähilek, neneň. Näme üçin aktiw bolmadyň? Näme mesele boldy, şony diýýäňiz akylym. Belki gowy-gowy işler edýändir, gowy-gowy täzelikler bardyr. Belki gowy-gowy işleň başyndadyr biz inşallah. Inşallah. Gowy-gowy täzelikler bardyr belki. Bolsa şu çekelim goýaýyn. Ana, nesip bolsa size gowy täzelikler. Ondan soň şu seni görkezmejek bolýan şularla. Haýsylary? Şular täze çykan zatlary. Ýok. Telefony goýýan o tarafa süýşýär. Täzelikler nesip bolsa gowy. Inşallah. Şolar ýaly akylym. Geýindim menem. Ine. O meňki bajy. Düýn bar kän podarkalyk zatlar aldym, alşweriş etdim. Özüm aldym şony, gowjam bajy. Azat, şoň üçin biraz aktiw bolmadym. Gowy täzelikler bar size ýakynda inşallah. Gaty gowy täzelikler. Ýadawrak, dogrymy aýtsam, hä işe baraýyn. Işde pul almaly ýerlem bar, pul al bermeli ýerlem bar. Bajy. Hı? Näme işleýäň, bajy? Ah bajym. Bajym, bajym, gül ýüzli bajym. Yssy yssy. Ýok bu gün kondisioneri gurlaşjak awaja. Nesip bolsa. Gideýin men işe tarap. Türkmenistana gidip barýan. Aslynda işim kän, çynym gitmek. Gitmesem aslynda has gowy. Diýmäýin dogulman geçen Gülälek 40 ýaşap doglan gün nämäňe gerek? Doglan günüme gelmeseň bolanok diýip tutduryp dur-da, doglan güni 27-sine menem Şu özi edäýmeli-de şu. Gitjek, hawa, deme, bir, bir işim kän, ananyňda hiç kimiň doglan gününe gelme, hakykatda ýöne üns berip oturýanlar, hiç kimiň doglan gününe gabat gelmedi, kän gidýän-de gabat gelmediň-ä, gaýrat et, geläý diýip dur, onnoň gideýin, hem Aýmelegi göresim gelýär, hem Aýmelegi alyp ýene yzyma geleýin, ýa biraz gaty, biraz işim kän bärde. Hakykatdan işim kän. Bir günlükde gidýän nesip bolsa Türkmenistana. Ondan şolar ýaly gideýin işe şu wagtlykça. Mane. Gaharymy paýlaşmaýyn, wajy paýlaşmaýyn. Meniň gaharym geldi. Men gaharym soňky döwür bir adama jynym düşdi. Merýem alýar şoň edýän hereketlerine. Radara düşdi diýsene. Radara düşdi. Gürlän bolşy, bolan bolşy bilýän kabutda. Aý borda wajy. Giň bolaýyn. Giň bolaýyn wajy. Gaharym gelýär. Aý. Söwda nädýä wajy wajyň tüweleme söwdasy gowja Allaha şükür size döneýin siziň beren goldawyňyz sizen beren siziň beren nemäňiz garaz gaty gowy köp köp minnetdar size wajy ýürek dagy edeňokla bu günler ýürek dagy edeňokda wajy çykmaýada indi çykmaýan çok. Mähribanlar şu wideom geçmäň laýkam sorajak däl hiç zadam men size bir zat gürrüň berjek geçmäň ýadyňyza düşýämi ho başda işe gelemde bir başlygym bar diýipdim Atabaý bilen tanyşdyrypdy diýdim ýadyňyza düşýän bolsa öňki podpisçiklam bilýändir Şeýma hanym şoň atelýesi bardy kişi özel eşikler dikýärdi hany ýadyňyza diýýärdim-ä kişi o zat Şuny nirden aldyň diýseň, özel tasarym, özel tasarym diýerdi. Ýekeje şeý, bu bul fasonlar hiç kimde ýok fasonlar. Gepiň gysga ýeri, ýa öňräjik bir kamaz ýük gelipdi. Şo ýükleriň tä ondan bir bölegi bu zatlar. Gaty ar ýapyldy atelýesi. Başga daşary ýurda gidip barýany sebäpli şu zatlaryň hemmesini gaty arzan bahadan biziň magazynymyza goýdy. Garaz, muň dikilişi, edilişi, bu zatlar diýşim ýaly hiç ýerde satyljak zatlar däl. Kimonomy näme şu? Häzir geýdirip sag boluň. Geýdirip geýdiribem görkezjek gyzlara. Garaja balak, garaja neme topik bolýar, maýka bolýar. Şoň bilen geýseňiz ýaman üýtgeşik-üýtgeşik zatlar ine. Gaty kän zat bar. Gowy balajyklar zatlar ine. Ýaman gowy zatlar bar. Ýöne ine ýarsynyňam ýarsy öz etiket bahasyny görkezeýin-de men şulaňla. Ine ýazylgy. Görkezeýin. Geçmäň akylym. Sizden haýyşt gyzlar bar-a. Dur muň bahasy ýok eken. Söwdaň bolsun Allajan düşsün. Garaz gepiň gysga ýeri diýjek bolýan zadym hiç ýerde eşi meňzeri bolmaýan zatlar bu zatlar. Ine şunda baha bar eken. Näçe ýazýar wajy? 1495. 1400. Gel, geldiňmi? Gel, gel, gel. Ine şular ýaly üýtgeşijek gowja ors köýnejikler, zatlar. Diýene maksimum 1000 lira däraý. 1000 lira. Ondan aşaklyk gan gidýär. Maksimumyny aýtdym şu wagt size. Şular ýalyjak ine gowja balajyklar, köýnejikler gaty kaçestwnyý. Kişiye özel şeýle gowy tasam zatlary bar ýöne Alana. Hiç hili peýdasynam göremok, zadynam edemok, ýöne elinde dur diýip satyp bermäni alandyryn mähribanlar. Şonuň üçin biziň magazynymyza gelip alyň türkdäki magazynda. Skidkasam bar. Onam edip bererin arkaýyn bol. Suraý aňryň materialjygynam seredäýde turkullap dur. Şeýle gowam materialy bar. Tanyş türkleriňize zadyňyzy hem aýdyň Türkler bolsa has ara ýaman gowy zatlar bar. Ýöne prosto. Aga şu wagt şu howada geýilýän zatda şu. Haky, haky, şeýle Bu asyl diýen türk, türk kim bolýar bilýän. Garaz gepiň gysga ýeri alyň allaryň. Öçür ine ine. Serediň mähribanlar laýk goýuň bu zatlar. Ho gelen kamaz-kamaz zatlar. Ine, gowja balajyklary bar. Üýtgeşik reňk-reňk. Gel dawajym kömekleşiň görkezişdiriň-de. Ýok, başgasyny alaýdyraý meň alanyma ýapyşma. Ýok, muny alma. Serediň gowja-gowja balajyklar. Üýtgeşik ine. Şuň içinden şuny geýip dagy şeýle takym edip bilersiňiz. Ine bul kimenomy näme? Şul ikisini meňzeş edip geýip bilýäňiz. Aýry-aýry, onam bular ýaly üýtgeşijek. Şuňam geýilýär, şuňa geýilýär. Şorçuk bilen gowy tak edip, eý, sabr menje gyzlar, eý, meň-ä geýjek zadym däl olar, ýalan ýok, men näme edeýin, ine, muny ine balajyk bilen biz ýalylar komplekt edip geýip bilerler. Ine, ýaman gowja zatlar, ýuwaşykdan Suraý siz bilen geýip-geýip tanyşdyrar we görkezişdirer, häzir nesip bolsa. Söýýän. Aslynda takym edip geýýärler, ýöne tekläm alyp bilýäňiz. Ýok özünem alyp bilýäňiz, görkezeýin. Şeýle gowy balajyklar-da. Ine. Serediň, razmerli özleri. Ine, özel tasarym bular. Şeýle gowy zatlar, ine. Gaty gowja, gaty gowy. Özem, ine, standart bolup gitýär öýtýän. Bedeninem görmedim men şu wagt şuň. Standartmyka bu, ene janaklar. Garaz gyzlar, şeýle gowja zatlar bar, ýöne diýşim ýaly. Small, bedenli. Ha bedenli ekenmi? İçinde. Small, medium, ine, ýöne small maňa bolýar arkaýyn. Ine. Garaz gelip alyň gyzlar. Sanlaryny bilýäs häzir. Ýa gara satyşda-da umuman gelip alyp bilýäňiz. Sag boluň. Başlatdym. Mähribanlar, şuňa sen sora, sen seni gowy görýärler, men halanok. Gyzlar geline hemme wajyla diýeýin siz wajylara gowy gelişýär. Gowja gowja kommentariýa çykýar diýip ýürek. Laýk basyp respost kommentariýa laýk hemmesini ediň şu gapdalda näme görseňiz ediň sebäbini aýtsam şular ýaly gowja korobkaly öňem satdyk ýadyňyza düşýän bolsa hem endam üçin hem ýüz üçin platensalar getirdik. Indi gowja diňläň şu taýsyny. On, 15 marka brendler bardyr. Ýöne olary görkezip bilemok men. Siz düşündiňiz şular ýaly. Bahasy skidkasyz 550 lira. Şeýlemi? Ondan soň bundan aşak skidkasam bar. Onam aýdyp geçeýin men size. Mundan aşak skidkasam bar. Nirä äkitseňiz ine korobka korobka bardyr. Arkaýyn gelip alyň gyzlar. Ho barbinam uzat barmy nememika o da marka bolýamyka. 415 lira gelýän eken. O platensasyny bolsa gutusy bilen berdi wajy. Ine reňk reňk kendir. 415 lira gelýändir ine. Serediň. Ine serediň. Galyňja gowy, gaty gowy. Gelip alyň aldyryň, bamy akylyň. Ýürek. Başlatdym. Akylym. Hakyr jük oturdy saňa. Aman ýaňky görkezen zatlam şu seredäýdä. Akylym nemeleň heleýlerine meňzediň baýlaň. Saýlaň atym atym bir zatlaram atsaň bes bolýa. Hany görkez. Bular ýaman owadan oturdylaý akylym. Munam biz satýas şu balak köp soradyňyz 150 lira skidka bilen bile 150 düşýär şu balak bizdendir. Ýa ýaman owadan bolduň aý çynym bilen. Süňk bolduň. Bajy. Sen kim owadan boldy akylym. Sen kime gelsen ýaman ine şuň bar ýaşylanma. Öwürme ine ýaşylanma muň. Häzir ýuwaşykdan gara syraý bilen maýsa geýip geýip gorkudyň goý. Şeýle gowy. Geliň Aýmelek magazyna Türkiýede öçüräý. Süleýman. Güzelmiş gerçekten. Indi iýýäňmi sen? Birinji gezek iýýän. Iýjek, iýjek, geljek, geljek diýip ine. Aýyp etdi däni şu wagt. Türklere çenli baryp ýetdi. Trend boldy. Indi seň işiňe Tam gynandym. men tamam mekeni. Gerçekten lezzetli. Nesip etsin. Uý afiyet olsun nesip etsin. Nesip etsin. Gymmadam däl ekeni. Ýüz Men lira. ýaly ýaltanyp gelip bilmeýänler trend ýollanam zakaz edip bilýär. Iýsin şu çagany damak atdy-da iýsin indi. O da men senem meni çek diýýär. Sen meni çek men seni çekeýin kanka.